ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. Cennetin ählileri dowzakyň ählilerini gygryp aýdarlar. Tahqiq biz öz Perwerdigarymyzyň eden wädesini hak tapdyk. Aýa siz de Hudaýyň eden wädesini hak tapdyňyzmy diýip. Şonda dowzak ählileri jogap bererler, "Beli, hak tapdyk" diýip. Pes şol wagt bir gygyrýan gygryp aýdar, Allah tebarek we taalaň lanety zalimlere bolsun. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. Ki olar Allah tebarek we taalaň dogry ýolundan adamlar men ederdiler. Şol ýolda bir egirlikni isterdiler. O özleri de ahirete inkar edip kafir bolupdylar. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. Cennet bilen dowzakyň arasynda perde bardyr. Yani diwarlar bardyr. Şol diwaryň üstünde bir jaý bardyr, şoňa Araf diýip aýdylýar. Şol jaýda adamlar bardyr, olar cennet ählini we dowzak ählilerini ýüzlerinden we kıyafalarından tanarlar. We şol adamlar gygryp cennet ähline aýdarlar, "Salamun aleykum" diýip. Cennetilere salam bererler we özleri de heniz cennete dahil bolmandyrlar we dahil bolmagda umid edip oturandyrlar. وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ قَالُوا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Wagty ki Arafda oturan adamlaryň gözleri dowzakylaryň tarafyna düşse, aýdarlar, "Perwerdigara, bizleri zaliminleriň jumlasinden etmäge diýip. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. Arafdaki adamlar dowzakda bir neçe taniyan kafirlerini görüp şolara aýdarlar, "Aýa size taby bolanlar we ewlatlaryň we jemeden mallaryňyzyň we ol etýän tekebbürlikleriniz sizden Hudaýyň azabyny men etmedimi?" diýip. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. Arafdaki adamlar tawbih tarykynda kafirlaryň başlyklaryna aýdarlar, musulmanlaryň fagirlaryna işara edip, "Aýa şu cennete dahil boljak bolup duran fagirlermi siziň Huda şolara rahmet etmez" diýip gasam etýänleriňiz. Şondan soň Arafdaki adamlar musulmanlaryň fagirlaryna aýdarlar, "Kafirlaryň gözüniň öňünde giriňler cennete. Inneden soň size korku da ýokdur we size gam da ýokdur." ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. Ve dowzaky adamlar
cenneti adamlar qygyryp aýdarlar: "Bizlere cennetin suwundan dökün. Ya Allah tebarek we taala size beren nimetlerininden bize de berin" diýip cennetiler aýdarlar. Tahqiq Allah tebarek we taala o zatlary kafirlere haram etdi. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. Ol kafirler ike dinlerini oyun hesap ettiler. O dünýäň zindegisi şolaryny magrur edip aldyrdy. Pes biz de şunkun şu kafirlerini unuttuk. Şolaryň şunkuna tataşaklaryny unduşlary ýaly. O biziň ayatlarymyza inkar edip kafir boluşlary ýaly.